Gelinecelemizin bir ýatyr. Indi oglanlar seredin. Men häli bir şeýle göz çenlen göz gezdirdim da barymyzyň başymyzda baza atdyr şuda. Gatgowdyň läňiş toragy. Seredin. Konserde gaýtmakam, ýollaşymyň köýnegini ütük edip otyrkam, kino uýmanıp ýeňini ýaktym diýä. Olam bilmesin diýip yanan ýerine çalaja ýyrtyp, ýuwlan eşikleň arasynda goýdum. Ne der o? Jogabym taýýar, köýnegim mata sowda lekin kırmaşyny ýyrtypdyr diýäýmeli. Hemme gelinlere maslahat berýär. Bay, bah. Ağam Allah kuat verdin sana. Ne diyeyim? Aşgabat şäherinden Aýjaran gelinece adım aýtmagynjy gim diýär. Hey, aytdyň adyn o. Tutul. Soňuny aýtma diýdämiň. Aşgabat şäherinden Aýjaran gelinece adım aýtma diýär. Meni bağışla gelinece. Nut gitti diýär.